Awwansanda Ýaşlar Guramasy ýurtda geçirilen prezidentlik saýlawlarynyň netijeleriniň gysgaly ýylan edilmegini talap edip Kabulda ýürüýüş geçirdiler. Bu demonstrasiýalara ýüzlerçe adam atnaşdy. Awwansanyň öňkü daşary işler ministri Abdullaw we onuň garşydaşy Ashraf Gani saýlawlar boýunça barlyklaryň netijeleriniň ýylan edilmegini araşýarlar. Iran Demirgazyna Birleşen Milletler Guramasynyň bosunlar boýunça edarasy Iran Kürt şäheri Irbil'e insanperwer ýardym ýetirmek üçin uly gowrumly operasiýalary başlady. Islam döwletiniň söwüşçülerinden gaçyp gutulmak üçin öýlerini terk eden ýüzlerçe miň Irakla ýardym bermek maksady üçin çadyrlar, agyz suwy, adyk önümler ýaly insanperwer kömekler howadan aşağı oklandy. Öz öýlerini terk etmeli bolan ýaşaýjylaryň aglabysy Iran Kürt regionundandyr. Pakistanyň paýtagty Islamabadda Premier Minister Nawaz Şerif wezipesinden çekilmekden ýüdegüren mahaly müňlerçe opozisiýon protestçi ýurdun parlamentiniň goýunda demonstrasiýalary geçirmegi dowam etdirdiler. Opozisiýon lider Imran Khan Şerif wezipesinden çekilýänçe özüniň we ruhany Tahir ul Kadriň tarapdarlarynyň parlamentin goýunda ýürüýüş geçirmegini dowam etdirjekdigini aýdyp duýduruş berdi. Pakistanyň parlamentiniň deputatlary Khanyň eden talabynyň konstitusiýaga laýyk gelmeýändigi barada 21 awgustda rezolýusiýany kabul etdiler.